Woher? Nereden? Woher kommst du? Sen nereden? Wohin? Nere? Wohin gehst du? Sen nereye gittin? Wie viel? Neçe? Wie viel kostet eine Auto? Bu maşının bahası neçe? Wie viele? Neçe sany? Wie viele Kinder haben Sie? Sizin neçe san çağınız var? Worüber? Näme hakda? Worüber geht es in dem Buch? Bu kitap näme hakda? Welche? Haysi? Welche Sprache sprechen Sie? Siz haysi dilde gürleýäňiz? Woher? Wohin? Wie viel? Wie viele? Worüber? Welche? Şeýlelikde dostlar, bir fragen atly temamyzy geçip gutarduk. Videom peýdaly bolandyr diýip umyd edýän. Bu temanyň birinji bölegini seretmek üçin geçenki videomyza göz aýlaň we şol ýerde siz birinji bölegini tapyp bilersiňiz. Indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.